Sahyjapar fadan näki arkadaş şeger ýürüte sungat mektebine ýurdumyň saçlyk we sungat ortak naroko mekteplerine bilim alýan ýaşlaryň bilelikdäki konserti medeni tepdeleriniň şäherlerine gurulýan şäherlere öz boşly ýuşgun çaýyp, ol dowratmyzlar üçin öz boşly bayramçylyk sowadyna urly. Bayramçylyk konsertinde dünýäniň we milli nusrawy sahalaryň hazinasynyň iň gowy eserleri ýerine ýetirli. Munyň özi ýurdumyň milli safyn otunyň halkara giňişligine barha çuňur aralaşýanynyň aýdyn beýanyna urly. Dünýä halklarynyň we milli safyn otunyň meşhur eserleri konsert atnaşlarda ýatdan çykmajak täsirler galardy. Sungat uğrundan bilim alýan ýaşlar özleriniň belin ruha betlenen aýdym faýdaşyklarynyň üstü bilen milli medeniýetimizi, ajaýyp tabiatymyzy, halkymyzyň gazanýan üstünliklerini we ýurdumynyň ösüşini wasp etdiler. Şeýlede öz boşly çykyşlar, joşlany tanıtlar, insan kalbyna ýakynly täsir edýän aýdym faýdalar, faýdaş üsüş ýoluna düşen ýurdumynyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň senasy bolup ýanglandy. Ýaş ýerine ýetirjiler, estradaçylar we halk aýdym faýdalaryna gadar goýan ýaşlar joşlany çykyşlarynyň üstü bilen milli medeniýetimiziň we sungatymyzyň ösdürmegi hemde dünýäde giňden wagt edilmegi babatda döwlet derejesinde ähmiýet berilýän üçin Ahman Alkadamda we hormat prezidentimizde bolan alkyşlaryny beýan etdiler. Härki döwürde ýurdumynyň dörli konjeklerini medeniýet idaralarynyň nitijeli hereket etmegi, bulgamy degişli haşan binalarda ýaş tekinleriň täze nesliniň dörümegi bilen milli medeniýetiň we sungatyň faýdaly ösüşi ýoly goýuly. Ýerle geçirilýän bäsejikler, halkara maslahatlary we forumlary medeni hyzmatdaşlygyň ösdürmegine giň ýol açýar. Şolar wagtyň özünde dünýäniň dürli ýurtlaryna Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirilip, olarda türkmen halkynyň döreden milli gymmatlyklary, ýaxşy desturlary giňden wagt edilýär. Bu bolsa türkmen halkynyň we dünýä ýurtlarynyň halklarynyň arasyndaky asmasyk gatnaşyklaryň ösdürmegine oňyn täsirini ýetirýär. Şeýlelikde milli medeniýetimiziň we sungatymyzyň nurany geljegi binýat bolýar. Bu bolsa dürli döwürleri we nesilleri baglanşdyrýan türkmen halkynyň milli medeniýetiniň we sungatynyň döwrüň ruhyna gywat berýärde dowamata tarlýan ony nowatda husutnamasydyr. Konsertda ýaýlanýan çykyşlara oňatmyzlaryň şowkuny el çarpışmalary ýaş tekinleriň dördijiligine berilen ýokary baha berli. Konsert atnaşlaryň ähletiniň ýerine ýetirmegine ýaglanan arkadaly gahryman serdarymyz atly ruhy bilen aýdym dawaranyň ajaýyp jemlenmesine urly. Ol hormat prezidentimiziň başlanmagyna nurany geljegi barýan garaşly ýurdumynyň bagtyarlyk ýoluna bolan bu ýsonç kelam bolup ýaglandy.